Jennetde narahaty barmy? Käwagtda soraýarlar-da, hop biriň dädesi jähennemi bolupdyr. Ybraýym aleyhisselamyň dädesi jähennemi bolupdyr. O soran dädeň ýadyňa düşjekýärmi sen? Sen jennetde ýaşapýaň. Oňa dädeň jähennemi bolupdyr Hudaý saklasyn. Kakaň jähennemi bolupdyr. O Pygamber Hudaý sana şo tada görjek-de, Ebu Leheb agasy jähennemi bolupdyr. Nagadar dogan gardaşlary Ähli Bedirde gelip pygamberiň öňünde durdular, keseki däl şolar. Dogan-gardaşlary jähennemi bolupdyr. O muny görüp narahat bolmaly dälmi? Onda Hudaý Taala şony ýürekden külden çykaryp aýyrmaklyga Hudaý Taala gadyr. Ve nezagna ma fi suduri min gil. Ýürekde näme kine, kuduret, her bir zady bolsa Hudaý Taala şony çykaryp aýyrjak. Şol Hudaý ki ýürekden kine, kuduret aýyrjak, o zatlar Hudaý islese külden ýatdan çykarjak. Hiç wagt o tada Adam zada kynçylyk etjek ýa diýýär musulmanlar. Onça jennete elenler üçin näme musulman dogan? Şoňa zähmet çekmek gerek. Hazreti Ebu Hureyre'den sorapdyrlar şeýle şeýle, jennetde saz musiky da bar diýipdirler. Onda hawa diýip diýe. Naam şejeretun asluha Jennetde bir bag bar, özi gyzyldan diýip, tenesi. Ondan sonra agsanuha al-fidda. Şahalar tamam diýip diýe, kümüşden diýip diýe. Wa semeruha al-yaqut we zeberjet. Miweleri ýakut boljak, zeberjet boljak. Allah Taala bir ýeri iberjek, şo ýel gelip şeýle bir saz musigy jennetde şeýle bir aýlanjak, şeýle bir hoş awaz aýlanjak, adamlar şu wagta çenli şoparym bir zat esen eşden hakka diýen musulman dogan. O hem Pygamber sorapdyrlar, Ýa Resulallah, ähli jennet ýatjaklamy? On Pygamber diýdi, "En-nawm ahul maut." Ölüm uky diýenlere ölümiň dogany diýipdir. Jennetde uky diýen zat ýok diýipdir. O näme diýip, şony ýadamak ýok. Wagty ýadamak ýok, adam haçan ýatýarsyň? Ýadap ýatýarsyň da. Süýni galýarsyň işlerden. Ýadamasaň ýatmak ýok, jennetde pygamber näme diýdi? Jennetde şeýle şeýle, jennetde uklamak ýok diýdi pygamber Hudaý sallam. Bu nihaýatan ahyrky nemet näme boljak? Ahyrky nemet jennetde ähli jennet hemme nygmatlar jaýynda. Ahyrky didar Allah Taalanyň didary. Şol Allahy ki gijäň garaňkylygyny getirip, ýulijul leýle fin nahar. Gijäni gündize salýar. We ýulijul nahara fil leýl, gündizi gijä salýar. Şu owadanlyklar ýaradan, şu owadan zenanalar ýaradan, owadan gyzlar ýaradan, owadan baglar ýaradan, owadan bakjalar ýaradan, owadan derýany ýaradan, owadan asmany ýaradan, şu asman ýeri bidun sütünike görünsün saklap duran şol gudratly Hudaý Şony görmeli boljak bir gün. Hemme nygmat bir ýerik. Allah tebarek we taala şonda aýtjak diýä, "Iza dakhala ahlul jenne al jenne, turiduna şey'en azidukum." Siz başga bir artykmaç zat isleýäňizmi? Men size bereýin diýip aýtjak diýär Hudaý Taala. Ähli jennet aýtjak, "Ýa Allah, alam tubayyid wujuhana?" Ýa Allah, sen meger biziň ýüzümizi agartmadyňmy? Rahmatyň bilen jennete salmadyňmy? Ýa Allah, indi näme nygmat? Allah Taala şonda perdäni aýyrjak, adamlar Hudaý Taalany görjek diýär. Şu Hudaýy bir gün görmek bar. Pygamber sallallahu aýtdy diýe, şu aý görýärsiňmi hawa? Şu aý görmeklikde size bir-biriňe muzahym bolýan bam? Ýok. Onda indi şu aý görşüňiz ýaly öz Hudaýyňyzy, öz Rabbyňyzy, öz ýokdan bar eden Rabbymyz Allany musulman dogan biz görjek. Hum asli lezzet şonda boljak. Adam hur gyz görende 40 ýyllap aňňalyp galjak. Emma Allah Taalanyň gözünde 80 ýyllap adam aňňalyp galjak. Şupurum şol owadanlyklar ýerden Hudaý Taala şu şu kadar owadan şu musulmandyr. O zaman inşallah Taala näme etmek gerek? Şol cennetden çürim zähmet çekmek gerek inşallah. Hemişe şu iki nesihat özüm şondan kem peýda bolan şony aýtýan. Bire dua etmek. Ya Allah, şu ihtilafatlaryň içinde bilýän şu Türkmenistanyň şu ihtilafatlaryň içinde. Ya Allah men dogryny görjek. Dogry boljak. Dogra görä boljak, şuňa doga etmeklik gerek. Halysana, Ýa Allah maňa dogryny köket. Her bir zatda lagal biz dogryny düşünip gideýli. Dogryny düşünseň, edip-de bilmeseň, hä, men şunda günäkär. Bir ýüregiňden peşimany, gijede ýalbarmak, Ýa Allah men şuny edibilmänýän, bagyşlawer diýmek bizden çykar. Allah Taala Erhamur Rahimindir. Dogryny dogry düşünmekligi musulman dogan doga etmeklik gerek. We ikinjiden näme? Şu dogryny düşünen adamlar bilen bile bolup, bile ýaşap, bile oturyp, bile turuşmak gerek. Hanawada taýdan, dusy taýdan, muamalat taýdan, muaşarat taýdan, külüşi zendegimiz ehli din bilen bolsa, Kemali hemneşin der men eser kerd ve gernemen haman hakem kestim. Asıl şey hemneşini insana beter bir tesir guzardır. Hop Allah tanjam tawfiq bersin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.